Assalamu alaikum. Türkmen portal web-saytymdan mehriban tamaşaçylar. Bilşimi diýaly adamlarda lezzet beren zatlaryň biri hem gowy ýerde, owadan ýerde, isleýän atmosferaňda öz söýýän aýdymyň sadyny diňläp, gowy beren naharlaryň ýyçmak bolupdyr. Öňe şu zatlaryň ählisi nerden tapdyr? Elbetde diňe restoranlar. Restoranlar häzirki wagtda biziň durmuşymyzda içgen ýagdaýda ornaşdy. Öňe biziň köpüýmiz restoranlaryň nerede, näme üçin, kim tarapyndan döredilenini bilmeýän bolsak. Şuňky gepleşigimiz şol ýörüte bilmeýänler üçin elbetde bilen daşlaşmaň we şu pursatda başlady. İlki bilen aýdyp geçmeli zat, bir saçagyň maşyna üýşüp nahar ýemek, ýani naharlanmak däwi adamzat döräli bar zat. Üýüň daşynda bir ýerlerde naharlanmagam täze bir zat däl. Ançyky döwürde adamlar orta asyrlarda köpçüliklerin imitlen şiirlerini esasan garyplar hemem siýahatçylar naharlandyr. Yani barlı adamlar bolsa biziň döwrümizden tapawutlykda esasan diňe öz öýünni, öz şahsy aşbedlerini taýýarlan naharlaryndan iýitýän eken. Sebäbi ol döwürler köpçülik üçin bişirilýän naharlaryň hilem, tagamam o diýen bolmandyr. Gadim Rimde Termopoliýa diýip atandyrylýan naharhanalar bolupdyr. Olar esasan gladiatorlaryň söwüşe çykan arenalarynyň töwereginde gurulypdyrlar. Söwüşe tomaşa etmäge gelen adamlar şeýle de gladiatorlar açygan wagtda şol Termopoliýalara barpdyrlar. Ýewropada bolsa orta asyrlarda isleýän adamyň barp boşa ýerde naharlanyp bilýän tavernalar bolupdyr. Ýöne olar dar, gowy halmagally we bir näçe adamlar bolupdyr. Aşhanasynda taýýarlanýan naharlar hem halis aç bolaýmasaň ähkänmer işden galjak naharlar däl eken diýip bilýär. Ofitsiantlar, menü, servis ýa bolmasa owadan dizaýnyň ady hiç kim kellesine de gelmez. Hemme naharlar bir ulu stola çekilýän eken. Naharhanaň eýesiniň işaratynyň soňam adamlar badawat nahara başlaýan ekenler. Kellesini silke, ýigirler. Ondan başlaýarlar. Äwmedek ýa-da hayal iýitýän adamlar köplenç iýitmäge ýetişmän ýarym aç galýan ekenler. Indi bolsa gelin gadymy çyn maçyn, ýani Hytaý hakda durup geçelim. 10-11-nji asyrlarda eýem gadymy Hytaýyň şäherlerine naharhanalar bolupdyr. Ol ýerde naharlar müşteriniň isleýän gyzgynlygyna getirilipdir. Birine gyzgyn, birine sowuk, birine gowurulan, ýene birine boglanan tagamlar adamlaryň isleglerine görä taýýarlandyr. Hytaý boýunça iň gadymy garwançyhana 1153-nji ýylda dören Bucket Chicken House, ýani ol kim Kaýfan şäherçisinde ýerleşýär diýip ataplanýar. Onuň eýesi bolsa öz ata-babalarynyň atadan ogla geçip gelýän 9 asyrlyk kesbini ýöretýär. Bundan başga da Hytaýda gullukçylaryň barýan restoranlar gaty köp bolupdyr. İstanbulda 16-njy asyryň ortalaryna ilkinji köpçüliklerin kafeýni açypdyr. Ol ýerde erkek kişiler arab kofesini içip saz dinläp, ýa bolmasa kitap okap oturupdyrlar. Kuş doýnamak halaýarlar bolsa kofeýaň başyna öz söýgüli oýlaryny güýdüripdirler. Ýewropada bolsa garwançhanalaryň eýeleri barly adamlar näet özüni çekme, näet köprek müşteri ýygnamaly diýip oýlap başladylar. Orta naharhanalar ýuwaş-ýuwaşdan şu wagty restoranlara azda kendini çalmyk başladylar. Olarda adamlar isleýän naharlaryny buýurup bilipdirler. Aşbediň şol nahar beşersini ýörütip görüp bilipdirler. 1725-nji ýylda Madridde açylan ödüm şu wagtda çelli işläp duran Sobrino de Batin garwançhanasy restorana meňdeş aýratyrlyklary bolan ilkinji köpçüliklerin iýmitlenýärdir. Ol Guinness'in rekordlar kitabyna iň gadymy restoran hasaplanýar. Biziň restoran diýip tanaýan ýerlerimiz ata-babalaryny, ýagny dürli naharhanalaryny ýa-da garwançhanalaryny sanasaň sogap kendir. Ýöne biziň bilýän restoranlarymyz biznes hökmünde hemem boş wagtyny geçirip iýmitlenip lezzet alýan ýer hökmünde takminan 250 ýyl mundan ozal döräpdir. Onu oýlap tapallar bolsa fransuzlardyr. Restoran diýen sözüniň özü restaura diýen fransuz işliginden gelip çykyp onuň manysy dikeltmek, berkitmek diýen manyny aňlaýar. Restaurasiýa sözünden alyp bilerler. Şeýle hem 18-nji asyryň 60-njy ýyllaryna Boulanger atly Paryjly bir adam öz işine döredijilikli çemeleşmekçi bolupdyr da naharhanasynyň işiginiň ýokarsyna aşgadanynyň kösenýänler bar bolsa bize gelsin. Biz siziň saglygyňyzdy keldersiň manyda ýazgy ýazdyr. Ol öz naharhanasyna adamlary esasan içine et bilen ýumurtga atylan çorba pişirip berýär eken. Bu çorba saglygyňy dikeldiýär diýip hasaplaýan eken. Ondan bu ýere saglygyna üns berýän ýa-da üns bermek isleýän adamlar gatnap başlapdyrlar. Müşteriler mermer stolunyň başynda oturupdyrlar. A menü bolsa grifel tahtasyna hek bilen ýazylýar. Wagtyň geçmegi bilen naharhana hem o ýerde berilýän naharam restoran, ýagny dikeldici diýip ýörüte gyzgaldyp alynyp başlandyr. Biziň düşünjämizde ilkinji restorany başga bir fransuz Antoine Bavillier atly baş aşbez açypdyr. Ol uzak ýyllar Provence'daky bir grafyň elini işläpdir. Şonuň üçin hem aristokratlaryň halaýan zatlaryny gowy öwrenipdir. Ol 1782-nji ýylda Grand
Taverna de Londres deyip adlandırılan restoran açıptır. Bu restoranın tagamlı, yukarıki ýyly naharlar, ajaýyp dizaynly interyeri, rahat stollary hemem gowy teriýe berilen güler ýüzli, mylaýym ofisiantlar bar eken. Müşteriler menüden nahar taýlap, gyzyl agaçdan ýasalan stollaryň başynda oturupdyrlar. Stollaryň üstünde Damascdan getirilen saçaklar ýazylypdyr. Gapgaçlar bolsa diňe krustallan hemem farfordan ýasalyp öwüşin atyp duran eken. Krustal lustralar bolsa restorany erteki ýaly owadan atmosferasy bilen bedýän eken. 18-nji asyryň ahyrlarynda restoranlar Pariziň ähli ýerlerine ýaýrapdyr. Şorwalar peýdaly nahar hataplanman, ýoş-ýoş adat naharlaryň hataryna geçip başlapdyr. Restoranlar bolsa edil şuwat ýaly üýtgoşuk, naýwaş tagamlar götürilýän we üýtgoşuk reseptler götürilýän ýerlere ulandyr. Fransuzlaryň oýlap tapan zadyny kemek şgalapdyr. Şeýdibem restoranlar tutuş günmatar Ýewropaýa ýaşaýar. Wagtyň geçmegi bilen restoranlaryň arasynda bäsleşlik hem, ýani konkurensiýa hem artyp başlaýar. Onsoň restoranlaryň eýeleri bir zady akly ýetiripdirler. Meşhurlyk kazanmak üçin restoran adamlary geň galdyrmaly. Onsoň restoranlaryň daşyny içini hem dürli üýtgoşuklar bilen döredijiginiň güýjüniň ýetdiginden bedep başlatdyrlar. Daşyny ýolagçylaryň üntün çekmek üçin diwar penjereden başlap gapa çenli bedefeler, içinde gymmatbaha krustal lustralary, owadan mebeller goýup başlatdyrlar. Restoranlaryň menüsy mütkäpdir. Aşpezler iň anjyk aristokratlaryň göwünden turjak ýüzlerçe tagamlar oýlap tapypdyrlar. Indi bolsa mehribonlar gelin dünýä ýüzündäki geň enäý restoranlar bilen gytgaça tanyşyp geçelim. Forbes jurnalynyň ýazmagyna görä, iň gymmat restoranlaryň biri Tokyoda ýerleşýän Aragawa Japon restorandyr. Ol ýerde bir adamlyk nahar takminan $277 düşýär. Dünýäde iň uly restoranlaryň biri Taýlandyň Bangkok şäherinde ýerleşen The Royal Dragon, ýagny Şa ajdarhasy diýip adlandyrylýan restorandyr. Bu ýerde bir wagtyň özünde 5000 adam naharlanyp bilýär. Olara aýaklaryna roliklik konki giýen 500 sany ofisiant hyzmat edýär. Restoran müşterilerine esasen deniz önümlerinden taýarlanan naharlar götürilýär. Guinness'in rekordlar kitabyna giren dünýäde iň kiçi restoran Finlandiýanyň Lisalmi diýip adlandyrylýan kiçijik şäherçede ýerleşýän restorandyr. Porto duran mini restoranyň ady Kuappi, ýagny fin dilinden şkafçaga diýmegi aňladýan söz bolup durýar. Bu restorana dünýäde iň romantik restoran diýsem boljak eken. Sebäbi oň zalyna bary ýogy 2 adam sygy, 2 tanjak adam üçin ýetlen restoran. Şonuň üçin hem siziň rahatlygyňyzy hiç kim bolup bilmedi. 2 adam girinden soň restoran awtomat ýagdaýda bron edilýär. Garatda özüňizi şkafa giren ýaly duýgular başdan geçirýär. İlkinci suwatly restoran Itha Undersea. 2004-nji ýylda Maldiv adalaryna Hilton Maldives Resort and Spa oteline açylýar. Ol ulluqan akvarium bolup müşteriler onun orta arasynda oturýar. Restoranyň daşy koral rifleri bilen urşalyp, diwary hemem patology aňyrty görünüp duran ýüriti akrelden edilipdir. Suwatly dünýäniň gözelliginden bary ýoguş bir wagtyň özünde 14 sany adam lezzet alyp bilýär. Bu ýerde häzirki zaman Maldiv aşhanasynyň tagamlary taýýarlanýar. Iň çuňda ýerleşýän restoranlaryň biri bolsa Polşanyň Velička şäherinde ýerleşýän Budrik Chamber restorandyr. Ol 125 metr ýeriň aslynda duz känlerine ýerleşip 150 mehman üçin niýetlenendir. Dünýäde iň ýokarda, ýagny belent, beýik ýerde tapylan restoranyň biri hem Şwitsariýanyň Alp daglaryndan Saasfe diýen ýerden tapyp bilersiňiz. Onun ady Allalin, ödem 3500 metr beýiklikde ýerleşýär. Restoran bir sagatda bir aýla ötýär. Ol ýere gelen adamlar bolsa daglaryň üýtgoşup gözelligini synlap lezzet tap bilýärler. Oturan ýerinde işdäsi nahar almayan we asmanyny gaýyp naharlanmagy arzu edýärler üçin ýörite Brüsselde Dinner in the Sky, ýagny asmannaky imitlenmek, ýagny asmannaky ýörite nahar imek diýip adlandyrylýan restoran bar. 50 metr töwereg beýiklikdäki 22 adamlyk ulluqan stol krandan asylyp dur. Adamlar hem ona kran bilen barýarlar we kran bilen düşýärler. Aşagdaky meýdanjada bolsa saatlarynda saat çalyp berýär, eşitip bilseň. Biler bolsaňyz çağalan nahar pişirip hyzmat edýän restoranlar, amma beýle restoran nerede ýerleşýär diýäňizmi? Amsterdamda. Restoran Kinder Cook Cave, ýagny çağalaryň pişirýän kafesi diýip adlandyrylýar. Kiçijik aşpezler müşteriler üçin durly naharlary pişirýärler. Men dogry adamlar bu eziz çağalary we eziz çağalaryň nahar pişirişini sylamak üçin bir ýere gelýär diýip pikir edýär. Çağan pişiren naharny elbetde onuň göwünini ýykyp süýji därminiň diýjek adama tapylmaz mykadýan. Ýöne bu ýerde çaýyň gapdandan berilýän süýji desertler hasam gowy bolýar diýip pikir edýär. Aýnamy çağalan inhalayan zatlarym desert ýa-ni süýji köke bolansoň öz halayan zatlaryny gowy ýerine ýetirýärler. Dowam edýäs mehribanlar. Biziň ýurdumyzda da bilşimi diýýäli täze restoranlar barha artmak bilen
Meselem ine halkymyzyň figür restoranlarynyň biri Sultan restorany. Bu ýerde pişirilýän dörli bir-birinden datly tagamlar diýjekmi? Ýokarky ýerli ýerine ýetirilýän hyzmat diýjekmi? Ütköşük interýer diýjekmi? Garat bu restoran bir barana ýene geläýtem diýdirmegi başarýandyr. Şonuň üçin hem diňe bir datly tagamlardan däl eýsem gözelligi synlap, rahat diňjalaýyn diýsen onu Sultan restorany tüýsüdiň diýäniňiz we side garaşýar. Bugünkü gün restoranlar adamlaryň iň bir gelim gidimli ýerlerine öwrülýär. Mehriban adamlar, asyl haýsy restoran halýar. Muny ökmen suratda tesiriň aşagyndan bellek geçin. Bilesin geleýän gepleşmelerin bu sanyna hem restoranlaryň gelip çykyşakdaky size ýetirmekden gyzykly maglumatlary elbetde şulardan ibarat. Gepleşmemiz sizin göwnüňizden turan bolsa ökmen suratda like basmagy we dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Sebäbi Türkmen portal siziň elmydama ýakyn we iň ygtybarly maglumat çeşmeňidir. Ýene güllerde görüşýänçe hoşda bolun we şol güllere çelli özünde howjak edin.